Salam, hormatly watandaşlar. Bizim bugünkü söhbetdeşligimiz esasan şol bir hepden 10 günüň dowamyna bolup geçen siyasi wakalar bilen baglanşykly ýurdun içinde daşyna bolup geçýän jinayet işleri kimin bu işlere gatnaşýarlygy barada bir topar tuğutnamalar we şaýatlar çykyş etdi. Şolaryň üstünde durup biraz şu zatlary ýene bir gezek syn bermegimiz zerur diýip hasap edýän. Şoň üçin mene şu siz bilen bir gysga pikir alşmaga geçmekçi bolýan. Hepdeniň iň esasy wakasy birinciden ana şol Kemine bilen Aýdynyň ikisiniň eden çykyşy boldy. Ine şol ýerde berilen bir baha var. Türkmenistanyň hökümetiniň nähili ýollaryň üstü bilen nädip milliardlarça dolary halkyň elinden gaňryp alyp ogurlap öz peýdasyna ullanýarlygyny barada hereket edýän schemany ýa-da ýaçylygy oýnalýan oýuny dolulugyny lükgölüni açyp görkezdiler. Kim nire näme töleýär, nädip harçlanylýar, ýurdun içinde nädip pul aýlanylýar, ýa ýurdun daşyndan ýurdun içine uğratdyly diýilýän pulun ýurdun içine girmeýärligi, onuň sebäpleri şo pullaryň nirelerde nähili jinayetlarda ullanyp biljekligi barada ene ikisany ýigidimiz doly açyp görkezdi. Men onu gaýtalap oturmaýyn, gerek bolsa açyň täzeden seredin, Halkın Sesi mediasynda başol kanallar. Bärde esasy zat aýdylmaly zat ene watandaşlar bir haramhor jinayetkar topar, terrorist topar hakykatdan bular halkymyzy obrazlaýyn aýtsa halkymyzy öz etini özüni ýdirýär. Ine şonu şu iki ýigidimiz dogry subut edip berdi. Hema ýurdun daşyna adamlar gysyp çykardylar, ellerinden soňky parasyny alyp. Bular ýurdun daşyny eşek ýaly işledip, şolaryň gazanynyň bir bölegini, esli bölegini ýurdun içine ugradyr ýaly, mejburi gul şertine ýaşar ýaly. Şert töredip bulary şeýdip ullanıp berýär. Gelen pullarym ýurdun içine girmän, o ýurdun içinde şol hiç derde yaramayan manatlary öwürüp halkymyz ýygyna galan çağalyny berip onuň soň gymmatlan harytlaryň üstü bilen ellerinden gaňryp alyp hem ýurdun daşynakylary gulgyrnak derejesinde saklap otyrlar. Hem ýurdun içindekiler ýesir saklap, olaryň gulgyrnak derejesinde ýaşap otyrlar. Ine biziň 30 ýylly gelip düşen çukurymyz şu. Şunu biz dürlü dil bilen, dürlü yol bilen, dürlü adamların ağzı bilen, sözü bilen, hareketi bilen, ýazywy bilen, çykyşy bilen düşündirdik. Şonu da halkymyzyň hemmeti şu zatlary düşünüp, şu zatlardan şu jinayet edilýän, öz garşyna edilýän jinayetden baş çykaryp bilmedi. Ol jinayetiň edilýän jinayetiň esasy sebäpkärini özüdigini halk düşünmedi. Sebäp halkyň eli bilen, halkyň gazancı bilen, gara maňlaý derin döküp gazanyň haky bilen alyp ýa-da halkyň özüň gulgyryna gedip ullanyp otyrlar. Onuň edýän kim? Gelmişekler, satlyk türkmenleriň eli bilen edip otyrlar. Şunu biz 30 ýyllap düşündirip geldik. Indi halis, mundan beter açyp nädip düşündirip boljagyny men bilemem. Ene şu iki ýigidimiz şunu punkut jikmejik düşündirip çeýnäp ene öňümizde goýdun. Şunu düşünämek, şunu kabul edämek galasy. Eger insanyň kellesinde, beýnesinde bir zat bar bolsa, onu şu zatlardan netije çykarmamyz zerur diýip düşünýär. Ol bir. Şu iki ýigidimiziň eden çykyşyny ýene bir şahsiýet tasdiklady. Ya şu şahsiýetiň eden çykyşy bilen bir ýanky ýigitlerimiziň aýdany dolu gawat gelýär. Bini kim? Binäme. Bana olgun Kemine şu Türkiýede kargo işini alyp baran Şirali Sadyk bilen geçiren iki tane gepleşigi dolu açyp aýan beýan edip berýär.
Olaydı bu otur. Şu pulları ne edip alınıya, halkın elinden ne edip Türkmenistan'a koşadırmak için uğradırlı ediliye, yani şu pullar Türkiye'de galiye. Son o pulları yığınılıp mira gidiye, onu Allah'ın bilsin niye? Onu Allah'ın bilene, onu ben nesi biliye. Onu edip oturan adamlar var. Yani şu pullar sonra başka işlere kullanılıyor. Başka sevdaları. Oldun kara işleri kullanılan pullar. Ve kara pullar. Ene şonu Şiralı Sadık subut edip berdi. Ene şol kemine bilen Şiralı Sadık'ın arasında geçirilen söhbetdeşlikte en esası men üçün ya özüm üçün çıkaran netijem ene şu boldy. Şol kemine bilen aydın ogurlanyan pullar bardy. O pullarım az pul der. Bir ayda pesenden aydırlı 200 milyon dolar şular ýaly kara skema boýunça halkyň elinden alınıp olum ýurdun daşyna galy. Ene bir ýylda orta hasapdan 2,5 milyar dolar. Ene şu pul ene daşyna aýlanýar ya galy. Onun şu pulun hasabyna da bular döwleti saklaýarlar, halky ekleýärler. Hem daşyna akin hem içine akin. Emma döwletiň beýleki puwdoklaryndan hakyky döwletiň baýlygy bolan puwdoklaryndan ol gelýän baýlyk pullar hemmesi lükkeligini yitirmediler Türkmenistanyň içine salyndan. Kim o ummaty baýlyklaryň eýesi? Niräge diýe bu pullar? Orta hasap çıkarıp berdiler, hani yaşlımız bilen sapara oturup hasapladılar. Yani 30 ýylda Türkmenistanyň ogurlanan pulun mesveri 350 milyar dolar. Vatandaşa bir dille aýtmak ansat 350 milyar. Sol 350 milyarda bizim her bir ýaşaýjymyzyň, her bir raýatymyzyň, garażdanymyzyň haky we hukugy paýy bar. Sol zatlar alınmansaň, berilmänsäň, ya halka harçlanmansaň döwleti. Şonuň üçin biz şu kun, şu golgarnak şertine ýagdaýyna ýaşap otur. Sol pullar halka urawa görülmänsäň, ya halkyň aldyndan gaňryp alınıp daşary ýurtlary, daşary döwletlere çykarlan üçin halkymyzyň gör näçe yüz miňlerçe adamyň ömür tanapy wagtyndan ir özüldi. Siz onu özüňiz her biriňiz öz başgalarynyň ykbalyny görüp bilip oturýarsyňyz. Günnelik. Ene 30 ýylda biziň gelip ýeten derejemiz şol halk boldy. Şoňa da ýene de biz özümiz günäkär bolýar. Biz ýani şuňky nesiller, ol düňkü nesil, meň nesilim, menden uly nesil, şolaryň dymmaklygy, sesini çykarmazlygy zararly. Öz ogulgyzyny şol siýasatdan garada çetde saklanlygy üçin, özleriniň gorkaklygy üçin şuňa gelip ýetdik. Indi şuňky nesil şo 30 ýyl bärdäp bolup gelýän tabiýlykdan çykyp biljekmi, gulçulukdan ýa ýokmy, onu siziň çözgüdüňize galýar. Ýöne nämeler bolup geçdi 30 ýylda, nämeler bolupdyr, nämeler şu halkyň alnyna geljek, eger sesini çykarman otursa, ene şonu biz sizi günnelik ýetirip oturýarys. Ene şoňa da şol edilýän ogurlugy şaýat hökmüne de hani Şiraly Sadyk kun çykyş etdi. Şo taýdan özüňiz netije çykararsyňyz. Edilýän ogurlyklaryň mesveri barady. Kimleriň şu taýda näme bilen meşgullanýanlygy barady. Kimiň adalaty, kimiň diktatura hyzmat edýärligi bardy. Hemmesi şu taýda beýnisini işletip bilýän adam üçin düşünipli bolupdy. Ol iki. Enne üçüncü ýene bir gaty agyr tema, onuň ene dün kemine biziň şol Arslan we Murat adly watandaşlarymyz bilen geçiren söhbetdeşligi boldy. Men üçin o gaty agyr tema näme üçin? Men şu temany öz dilim bilen, öz görüşüm bilen ýamana gelen maglumatlaryň esasyna 30 ýyllap aýdyp geldim. Ýöne şuňa, şu bolýan zatlara, şu edilýän jenaýatlara bagyşla ýene de gulak gabardan halkymyz bolmady. Her bir adam öz işi, öz güni, öz maşgalasy bilen bol. Ay bolsa o taýda bolupdyr, edilse olar edilipdir. Ola şekde ýüküm ýok, ýykylsa habarym ýok diýip ene gelip ýeten günümiziň netijesini ene şu iki ýylaýdy boty.
Näme bilen baglanşykly? Bene şol biziň iň ýokary döwlet wezipeli adamlarymyzyň prezidentin we onuň jenaýatkar hökümetiniň ýaşaýan durmuşy olaryň iş şerti barada ýa şolaryň daşyny gurnalan ýa olaryň daşy gurşalyp alan gara güýçler barada iki ýigitimiz öz gulluk eden döwründen ýaşar bolan döwründe gören zatlaryny aýdyplar. Bir diňe dünýä şuň başlanan jenaýatlar däl watandaşlar. O döwri ýokdy şuň kıýaslar. Ýöne en atalaňy dinleýärdi Azatlyk radiosyň Türkmenistan. Aýdyp berdi. Näme üçin Niyaz men 4 milyon goýun ýaly halkymma diýende hiç kim çykyp garşy durmady şoňa biz goýunlar biz insan bizim mertebemiz bar. Sen kim diýip şonuň jogap soramady. Näme üçin açan Niyaz garamaýak halk diýip bilineni men garamaýak däl sen bilen den hukukly ýa senden derejäm ýokarda dur diýip bir türkmen sesini çykaryp bilmedi. Hemmeçikler ýurtdyňy da kabul etdiler ýene talaňa. Näme üçin Niyaz şo görse ýerden ses çykýar, halkdan ses çykana hökümet ýygnaklaryny iki kapitalyny ýarym ýalaňaç gyýlar oturdup bir geraýyn terýek çekdirip hökümet agzalary bilen şeýdip döwleti dolandyran halkdan ses çykdymy? Ýok. Şoň edip etmedigi işi galmady. Ayın günün atlarını ütgötdi. En atasynyň atlaryny dakyp çykdy. Bir etmedi halky bir ahiretin bir çukura taşlap bir günü otlap ýok etmedi da ýer ýüzüne. Ýöne galan zady etdi. Ilmy mektep okuwyny ýanky 9 klasa getirdi. 9 klasa möqüýler okamasa da bolýar, ýazyp bilse bolýar diýen derejä getirdiler. Onuň utanman çekinmen halkyň öňüne aýtdylar. Şonam halk bolup kabul etdi. Ene jenaýat şo taýdan başlandy. Şo taýda eýär Niýazow şol ministrleri diýdine çökürüp zalim ogurna. Şolary pis edip ýa itiň öňüne beren ýaly edip eli bilen köke süýji berip agzyna sokardy. Olaryň şo öňüne 4 aýagynyň üstünde dur. 4 aýak diýeni diýde çöküp iki el bilen güjük bolup şoň elinden süýjini. Hökümet döwlet ýygnaklaryna edilen işler watandaşlar. Men şu zatlary aýdyp geldim. Kim şu zatlary gulakka bardy? Niýasyň kartýojniklary bardy. Munyň narkomany bardy. Muna berilýän sowgatlar bardy. Mun üçin gurulan her welaýatda gurulan näme şa köşkümi, şular şa mülki, şular bardy. Halk gulakka bartmady. Ola gurup berdi, şu sistemany, gulçuluk sistemany gurup berdi. Urban olan estafetany taýaw şoň elinden alyp, taýa halky ýençilep otdy. Ýöne Niýazow urban olan öz erkine käkelýän adamlardan onu şol arslan Murad atly watandaşlarymyzyň ýigitlerimiň aýdyp beren görüňünden netijede ol çykyp suwutnama bolup bilýär. Niýazow eden oýunlaryny az gördü Gurbanguly. Gurbangulyň özüm Niýazowyň elinden oşap bereniň birde. Bar ana suratly. Näme yerden ýeke çykyp ýa beýleklerden ütgeşik minister bolan ýer ýok. Daban niýe alap geldi Niýazow. Soňra onu başyny ýasyk bilen süstürip ornuny elinden aldy. Täp soň elinden oşap beren döwri şulary gözekçilik edýän daşka ahrany ýa daşarky döwletler gördüler Gurbangulyň özüniň salynyň gowşakdygyny, şu zatlaryň tilýanyny, o Niýazow öldürüp bunu götürüp goýdylar. Bu ozal Niýazowyň elinden oşan bolsa, indiki ministrler iki satanyň arasyna salam berýär. Bagyşlan, bizdiň oň salam berýänini görýärsiň iki satanyny. Ýöne ekranyň aňyrsynda oň iki satanyny näme hyzmat edýänini bize görkezanaklar. Seredin bolýan zatlary. Mundan 10 kilo zalaydyl. Arkady Dubnowyň şaýatlyk etmegini, ortaýatda ýaşaýan jurnalist. Men Nidaşgabada baramda
Aydan adamlar var diýdi, şol kabulhan. Şo ılgap bar Qurban olup çykanny, ılgap bar Qurban bolun ýanyna agtygy bar, Kerem bolup pökgüji. Şoň öňüne ýykylyp, şoň pasmagyna oşaýarlar diýen ministrler. Bir 13 ýyl ozal bolan zat, Qurban bolun ýan hakimede gelenne. Näme? Şu zatlar aýdylmadymy? Aýdyllar, watandaşlar. Kim netije çykardy? Hiç kim. Täp hiç kim watanyň gerekkäl bolup çykdy şu döwür. Watanyň halkyň aladasam gerekkäl. Her bir adam öz başyna näme bolsa şo bolsun, men namartça olam, sagja olam diýdi Azerbaýjanlylar. Ene namart bolup sag bolup ýaşamak arzu eden türkmeniň ählisinde bugünkü guýun diýen näýeti. Şol aňyrda goýulan sistema, şol aňyrdan gelýän karawul ya goro ya ahrany ortadan getirip goýan ahrany. Oňam ýol başlady. Aýdylmady Viktor Kharamov, Aleksandr Zadan, şolaň neberesi. Aňyrdan gelip duran ortadan taýýarlanan. Ortadan olur bel Kavkazlylar ya ýene-de ya olar şol türk dili bilýän çalarak çalgydyrak dörlü millet bolup biler. Ene şolar getirip Türkmenistanyny hojaýynçylyk etdirýärler. Ene şoňa da şu iki tane esker ýigidimi doly açyp görkezdi. Esker ornuny oturan iki tane ýigit döwletin kimler we nähil dolanýarlygyny açyp görkezdi. Ol iki däle, 30 ýylda şol ahranyda golluk eden 100 miňlerçe diýmän, 10 miňlerçe adamlar. Näme üçin sesini çykaranatlar? Ha? Şo bizim türkmen bollugymyz, öz watanymyza hyzmat etdigimiz, kasamy wepaly bollugymyz. O kasam diýilýänime ilkinji nowatda şol iki tane diktator bolup, olu diktatorym däl, o diktatoryň kölegesi hakyky diktatorlar öz watanyna hyzmat edýär. Bular bolsa daşary ýurtlary gelmişeklere hyzmat etmek üçin şo wezipe oturdular ene. Oturtma diktatorlar ya oturtma prezidentler osadırlar üçin. Şoň üçin biz şuwuna düşdik watandaşlar. Inni şulaň hemmejini jemliýet bolup görnüp durdy. Ine size subutnama. Döwletiň ýoklugy, hökümetiň ýoklugy, prezidentin ýoklugy, ministrleriň ýoklugy, bularyň hemmejigi ine elleri dürreli ene bir topar jenayetkaryň elindedir. Özüm daşary ýurtda jenayetkarlar. Türkmenler, Türkmeni öz islegine göre ullanyp oturan jenayetkarlar. Ekrany halkyň öňüne türkmeni çykarýarlar. Ýeňseden Türkmenistan dolandyryp oturan şolar. Hany watanymyzyň baýlygy, nirä gitdi bu zatlar? Näme üçin halk genosid edilýär? Näme üçin türkmenler ýurdun içinde gyrylýar, daşyna gyrylýar? Olary halk gerekkäl, olar gelmişe bizim ýurdumyzy boşaltjaklar, şo topragyň üstünde bulary ýaşap oturan türkmen halky gerekkäl dip näçe gaýtdy. Şu zatlary bir oýlan pikirlenip netije çykarýan adam sanymy ýetenem. Şo ýeterlikli düşünükli bolsa ol rejim bir gün saklanmanda hakkı ýok. 30 ýyla däl watandaşlar. Bir gün. Ine bizim kollektiwliň ya tutuş bütün halk bolup düşen günümüz şu. Ine nähil netije çykarmaly bu zatlar. Biz nädip ellem giden ýurdy täzeden gaýtaryp almaly. Biz nädip ine doly korrumpirlenen Türkmenistany biz täzeden gurmaly. Basan ýerin pytrap dur. Tutan ýerin ine gyzylgan halkyň begünagany. Onu urýanym, ýenjenim, öldürýänim, ýene-de türkmeniň eli bilen edilýän işler. Ine biz bir-birimize düşman edip goýdular. Goňşy, dogan, oba. Velayeti. Eşitdiňde ýigitliň diýen. Daşyndan gelenlere näme diýilýär, aşgabatlar näme diýilýär. Ýöreýte oýnalan oýun. Onam türkmen edene, onu şol gelmişekler diýär. Olar şol oýnalan oýun. Mundan 140 ýyl ozar. Şoň dowamy. Ene. Şeýdip agzyna alardyp milletimizi, döwletimiziň ähli baýlygyny daşap otylar ýurdun daşyny. Ondan näme nesip etsin halkyma? Ýurdun daşyna ýaşap oturarlar. Siz her aýda $1000 ugrada ýurdun için ol düzelmeýär. Täp sizin ugradaňyz aňyrky hökümet arlap elden alýar.
Ya size uğradorsanız mesela $1000 olaryň haritlan bahasyn $2000 yetirer bol ýene de ýylyňyzda garalar açdyrdy. Sizem şu taýda ene tapdan düşýän çaňyz işlersiňiz tapdan düşen önüňizde mene bir ýerde ýykylyp ölüp galarsyň. Ha näme size perse tölecek bolup oturan Türkiýe hökümeti ýa döwleti bar? Elbetde ýok. Näme üçin ýok? Esas o döwletde legal işläňler, legal ýa salgyt töläňler. Bir günüm hoş günüm dip o teneçirin kıyal tomusu çıkıp gezip onun güýüz gelende näme çykdy? Ene güýüzimiz geldi. Kışın basagasynda dur. Erti döwletimiz, ýurdumyz, halkymyz ýitip gitmegen garasynda dur. Haýsy gulaňyz bilen eşitýän bolsaň şonu eşitin. Ondan şu zatlardan bir çıkalga gözlerini hareket edeliň diýip şunu onu şunu laýyk onu da başla. Onu nazar kemine bilen çykyş etdim. Şu taýda men aýtdym. Elbetde jany ananyň bir gülkesi bar diýdi. Ene şu janym ýa şu eden çykyşym şol siz bilen. Şu taýda hareket etmeň zerurlygyny, görüşmeň zerurlygyny. Uruşmaň zerurlygyny gerek bolsa kan okmaklaryň zerurlygyny aýdyp berdim men size. Watan üçin ýa sagalyňyzyň gelecegi üçin. Men şunlar ya başa bir üçin, özüňiz üçin, öz nebereleriňiziň gelecegi üçin. Näme üçin? Geçen ata-babalymyz biz üçin uruşup kan okup bilipdirdi, biz nämeni züwetdiň bolduk. Şeýlemi? Ýok, şeýle bolmasa onu biz görüşmeli. Ine şu barada da kemini kıymet, ine şu taýda söhbetdeşlik etdi. Howa Kanada bana canım etti. Yazdım şu bana hat yazıp uğradılar var WhatsApp'tan, Telegram'dan beyle girdim. Şu eden çıkışımızın aşağında yazılan zatlar var. Namussan yiğitlerimiz, gıyzelilerimiz yeterli. Yani şol aňyl kuduran gara güýje almak üçin, şol güýç intäkşiň kuni yeterlikde. Adamlaryň şu zatlary dogry dört düşünüp hareket etmek zarur. Ene biz şu zatlar barada aýtdyk. Näme üçin bir ýyldan gowrak wagtda şol orluklaryň zerurlygyny aýdyp gelýär. Ol hökmen mühim zatlar. Şol orluk sistemi birinciden şol orlugyň içindekiler üçin hem howpsuz hem goro. İkinciden şol orluklar Türkmenistanyň geleceğini kesgitläp bilýär. Her bir orluk öz ýerine öýjük bol. Ine şonu düşünürük. Häzirim şu zatlary düşünmän oturan adamlar var. Biz näme etmeliyiz? Esas göreň zatmy. Watandaşlar ýurduň içinde pytrap ýaty. Näme etmeliyiz? Ýerini özüňiz görmesen, men şu webseden serip, hay bar sen şon planet dip görkezme bersek, ýenem diktatura gelerse. Näme siz özüňiz bilen zat, näme kemçiligiň bardygyny öz ýurduňyzda ýa öz owaňyzda. Aşoň düzeltmäň ýollaryny siz görüp bilen zatmy? Kim günahkar şu bolup duran zatlary owaňda gerekkel aşabady otak aýne Qurban ol günahkarmyş ýa diňe niýaz. Ýok, sistema günahkar, sistemany gorlaýanym ýene de biz halk diýip aýdyp berdik. Saýlawlar üstü bilen ýalan saýlawlar ýa ine şol ýalan görrüňlere ine olaryň telewizionyny seredip ya da diňe namart bolan sag bolan diýip düşüngenimiz de. Onun üçin biz kimden günahymyz var? Şol üçin hareket etmeli. Orluklar bol, düzeltmelen biz ýene de özümiz orluklar bol. Ýekan çaňy çykma diýilýän ýerde, ine şu orluk bolsaňyz, beýrek siz ýaky golluk diýerek duýýanňyz. Meseleni ortaga goýup çözüp bilýän, arap maslahat edýän, soň çözgüdüni gözleýän, tapaňyzdan soň şonu çözýän. Näme problemi bar? Istenlik owaňyz. Kim oňa günahkar? Çözüň şo bilen meseleni. Adam şekilletmesi beriň eňiňiň aşagyny. Kim ol? Siziň üstüňizden agalyk eder ýa. Kalkoz başlygy bolsun, brigadir bolsun, polis bolsun, ýenem kim bolsun. Ýeke gezek ýaşalýan ömürde her bir insanyň insanlyk hukugy bar, mertebesi bar. Näme üçin onu depeledýäňiz? Özüň öz siňiňizi gorap bilmeseňiz, kim gelip sizi goramaly? Watandaşlar. Siz çağa däle. Hawa, o sadykda çağa ene keser edýändir. Mektepdäki çağa mugallim, ýa bilim ilim berýändir. Endi siz boýy ýeten adamlar, köpeňiz enata, ondan köpreňiz eýem,
aktıklı çoğuluklu olup oturan adamları näil kim kömek etmeli, özleri öz başını çaramasa, ya islemese şonu. İslen zakta, isleseniz tapardınız, çıkılgı kâne vatandaşlar. Siz çıkılgan tapyanı da para verip ne edip yurttan çıkmalı, para verip ne edip işi düzeltmeli, para verip ne edip iş almalı. Hemme zatı para verip düzeltmene uğranıpsınız. Hakikat bilen, adalet yolu bilen, hak hukuk bilen iş almanı, ya yurttan çıkmanı, ya okumanı siz enlikten çıkıpsınız. Gerek gel size. Ne için şağalanızı para verip oku diyen? Aşo gelenden sonra yurtta arası işleyecek mi devlet için ya millet için? Oğlum gelenden sonra sizin beren paranızı ödemek için beyleki beygüne halkı çırkap başlarda. Oradan para talep eder. Özünüz kurup otursunuz şu haram sisteman bağışlanmalı. Olarum hezil edip kullanyalı. Size 99 adam var şu sisteman kuryanız, şuna hizmet ediyanız, birekten para alıp para veriyanız. Olarum 1% şu sisteman hakkında botilu. Kıysası insan eli bilen düşünür vaysam şol. Siz özünüz eklep saklap otursunuz şu diktaturan şol rejimi. Bir adam da aklı rejimini. Aytıp berdiler yigitler. Şol köşkün içinde nämelen bolup geçýän, kimlen o taýda agalyk edýän ya da kimlen Türkmenistan dolanır yani. Şunu öz dilimiz bilen, öz görüşümüz bilen 30 ýyllap aýdyp gelýär vatandaşlar. Näme üçin netije çıkaranlar? Haçan netije çıkarıljak şu zatlar. Şonun üçin oğurluklar möhüm ýene bir gezek möhüm. Oğurluklar diňe emede grazdaniýlatyryň arasynda bolmaly. Oğurluklar harbylaryň içinde bolmaly. Oğurluklar polisiň içinde bolmaly. Oğurluklar gerek bolsa mehmeň içinde de bolmaly. İki tane ýigidimiz, şu halkyň oğla, şolaryň şol köşkde gulluk edipdir. Şolaryň sesini çıkarman beýlekler ýa 10.000 ýa 100.000 adam ýa gedip bilerdir ta ömretinçe. Ýok. Watan ile doýgu olaňam bagryny ýöregini ýakyp barýar watandaşlar. Şon üçin olar orta çykdy. Näme üçin galanýyz çykanlar? Şon üçin aýdýan, oğurluklar zerurdur. Şonu döredin. Polisde de döredin. Eskerlikde de döredin. Mehmede de döredin. Bar içinde menen bilýän gurama bolan bilen edara bolan hemmesi şu sisteman höwes bilen hizmet edýän adamlar däle. Onu öz araňyzda 2 tane ofiser bolup düşünýän, ya 15-20 tane ofiser bolup düşünýän. Oturup pikirlen, näme problemi bar? Kim günäkär? Çözgüdi nämede? Şonun çözüm. Problemi bar bolsa çözgüdini tapmaly bol. Tapylýaram şonu eger çözjek bolsa. Ýok, problemi bar sana aýtdy, bini bar gitde sen çözdüp biz oklanalım. Biz 2 adam, 5 adam, 10 adam bolup ya 100 adam, 1000 adam bolup näde? Bütün döwletiň problemasyny çözeli. Halk gatnaşmasa. Halk diýänem näşe anyk oğurluklar. Halk diýip 4 milyon adam gözeňine tutma. Sürü aksaksız bolmaz, oň içinde maýwam madyr, oň içinde gorkagym, ürkegim madyr, ýa-şo rejimde haram höreýip oturarlar mazal. Şoň üçin oğurluklar. Esasy güýç şumaha oğurluklarymız. Bar işläp dur ýurdun içine ýöne şuun şola bilen dikleşip uruşup gan öküp almagy bizi güýjümiz entek ýetenek. Ýetmeýäniň ýeke sebebi olam halkymyzyň özüne bolan önemi ýok. Önümladan dibinin başçısı ya düp götür başı terzde hareket edýänler ya düşünýänler ya kabul edýänler bardady. Kıskaça men şu ullukça siz bilen şu zatda bardy, görüňe deýndim, biraz düşündirýän, bolup geçýän zatlary görýän zatlary özüm sinmereýdim. Boronna watandaşlar şu ullukça sag oturuň, hemmäňiziň öýüňize saglyk.